Lewapda hojuluklardan toğu pul çöpleyen hileger toporlar döredi. Lewap vilayetinin Gazocuk we Darganatı etraplarını özlerini elektrik üpçünçülük edarasından neyip tanıştıryan hileger toporlar döredi. Olar hojuluklary aylanyp galyp resmi namalar bilen hamala elektrik toğu üçin yerli ýaşaýjylardan pul çöpleýär. Olar galyp dokumentler bilen kwitansiýalar bilen gelip hojuluklaryň towaklaryny hamala kemçilik tapýarlar. Soňra pul jerimesini talýarlar diýip azatlygyň ýurdun içinde habarçysy maglumat berýär. Onun sözlerine göre agdalyan hileger toporlar yerli ýaşaýjylara sanly hasaplaýjylar bazar bahasyndan tas 3 esse gymmada satýarlar. Habarçy Darganaty we Gazowjokda käbir hojuluklaryň azynyň 2 sapar galp toporlaryň pidasy bolanyny habar berdi. Şeýle hileger toporlar köpöldi. Bu etraplaryň ýaşaýjylary geçen aýlar üçin 2 gezek toga pul töläniklerini aýdýarlar. Olar bu hilegerleriň etrafyň güýç edaralarynyň işgärleri bilen hyzmatdaşlyk edýändigine şüphe bildirýärler diýip azatlygyň habarçysy belledi. Darganataly bir ýaşaýjy azatlygyň habarçysyna özüniň togu diýip 30 manat töländigini, beýleki bir ýaşaýjy özüniň 200 manatyny hileger toporlara gapdyranyny habar berdi. Azatlygyň ýurdun içindäki çeşmesi agdalyan etraplaryň ýyla sanyna ünsi çekdi. Bu etraplarda adından 150 000 raýat ýaşaýar diýip olaýtdy. Habarçy yerli resmiýlere salgylanyp bu yerlerde ýylatyň azynyň 10%-inden bir kanun ýollar arkaly maliýe serişdeleriniň ýygnalyp alnandygyny aýtdy. Etraplaryň elektrik üpçünçülük edaralary hem de polisiýa gullukları halkyň köpçülikleýin arzalaryny dinlemändirler diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä yerli häkimetler hilegärleri tölek tölen ýaşaýjylary aýyplaýar. Güne ödüňizde biz pul ýonanymyzda siziň ýaşaýan çägiňiziň elektrik stansiýasynyň bir işgärini ýanymyz bilen alyp barýar diýen sözler bilen yerli elektrik üpçünçülük edaralarynyň işgärleri ardaçylaryň ýüzüne alypdyr diýip habarçy hilegärleriň oýunyny aldynan ençeme ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Özüňiz gaýym bolmaly ekeniňiz diýip resmiýler ardaçylara maslahat beripdir. Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň 1-nji noýabryndan başlap elektrik, togy, gaz, suw we beýleki ýeňillikler tölegli edildi. Olar 1993-nji ýyldan başlap garaşly Türkmenistana ýylaty mugu tödürlenipdi. 2017-nji ýylyň oktyabr aýynda geçirilen iň soňky ýaşulylar maslahatyna geňeşe gatnaşan aksakalaryň teklibini kanagatlandyryp, döwlet başlygyny bu mugut ýeňillikleriň özüni ödemeýändigini we bazar ykdysadyetine geçmegi bökdeýändigini aýtdy hem de mugutçylygy ýatyrdy. Soňky 2 ýylyň dowamynda ýurtda hojuluklarda suw ölçeýiji gurallaryny oturtmak we sarp edilýän elektrigiň mukdaryny ölçeýän sanly hasaplaýjylary oturtmak güýçli depkine eýe boldy. Gazowjokda we Darganatyda dören hileger toporlar barada heniz resmi düşündürüş ýok.